Garagol oglan. Şol aýdyma aýtmaja sözüm aýyrdyň ýa. Aý şu mahal Seher bilen maşynyň sesliýe. Seniňki agzyň Öllüm şeýdip hakyky hitrowdan balbeslerine meňzediň häli. Aý oglan. Garagol oglan. Gördüňmi nädip aýtsam sesiň kän alkyş aldy. Içýän ýa ho, ýok içýän. Hawa görüp. Aý oglan. Alo. Wasmoý hitrowkany tapalım sora. Wasmoý hitrowkany tapalım. Düýnki zat sorasana düýn näme etdiň. Wasmoý. Wasmoý wapşe normal. Wasmoýda. Bilýän bir tapgyr. Baýram aldy ne Baýram aldy näme? Käbir aýdymçylaň gepine ynanmaly däl diýipdirler. Men käbir. Ýok bolsa. Esasam aýal aýal bagşylaryň käbir. Aşgabatda bolanlar. Jançka näme diýjek bolýaň a? Maňa sözüň bilýäňmi? Şunça eden hyzmatymy Iň ýadyma düşen agadyň aýdan bolar eken-dä gulagyma. Wasmoýa gaw diý diýip. Diýersiň. Gawy. Baýram Alla bes diýdi, eşitdim. Sen maňa diýýäň, diýdi näme o? Petrowlaň balyk Diýýär. Öwrenişip. Jançka saňa näme diýýär? Gürme meniň galadym diýip bolkunşa. Gözel Annamyradow. Waý. Aýtsana şu ýaňar ýubileý bolar. Çagyrdymy? Aw. Neme etdiler dä bizi? Äkidip bir jaý, bir hili jaý ýaly zada saldylar-da, neme etdiler näme? Gowy, gowy diýýärler. Agzyny hem berýärler. Gözeljan nirä gitdiler, näme etdiler? Aýt, aýt diýýärler. Bu içirindi, indi postoýan şol bir zada sowýaň diýýärler. Öwren iýdik-içdik gülýäni boldy diýjek-dä, bir ýere äkitdiler, bir gowy. Çirelim gelýär çekýär. Neme etdiler? Neme etdi? Onsoň ýaňky ýerde neme edip, neme edip bir neme etdiler bolup bir gowy. Dur. O kellerini başyna. Şu saparkyny. Anam öwürýär. Men şu saparkyny diňledim. Bu Çereniň keli. Maraly, Maraly diýýär weli Maralyň komperi. Näme snimat etseňem hiç zat bolmaz besimsi da. Snimaýte, snimaýte diýýär. Şantaž etjek. Oý gospod. Bolýa-la. On bäş minutda tutuň-a, ron on dört minutdan bäri gelmedi şolar. Garny dogry dedik. Еще любовь к России. Oynayamıyorsunuz. Aman Ayşem de başlayalım. Ne var güzel. Asıl ben sizi Güzel'i tanıştırmayı unuttum. Güzel diyorum. Gerçekten ismine çok uygun değil mi sevgili izleyiciler? Gerçekten ismi gibi kendisi de çok güzel. Bugün e, programımızın geleneği haline geldi biliyorsunuz. E, Bağımsız Türk Cumhuriyetlerinden gelen her ülke yanında bir spikeriyle geliyor. Ve ben onlarla birlikte bu akşamı paylaşma keyfini yaşıyorum. Bugün de Güzel yanımda. Güzel için şöyle onu birazcık hani motive etmek adına bir alkış alır mıyız? Hormatly türk arkadaşlarymyz, mähriban adamlar, biz konsertimizi dowam edýäs. Häzir bolsa Türkmenistanyň at gazanan artisti Maral Durdyýewa bilen Laçyn Mämmedowa Türkmen gelini diýen aýdymy aýdyp berýärler. Sevgili izleyiciler, programımızın amacının o şarkıların, türkülerin bir araya gelip aslında bizim ne kadar birbirimize benzediğini kanıtlamak olduğunu söylemiştik. İşte şimdi o güzel türküsüyle Mehmet Seske gelecek ve aynı zamanda Laçin ve Maral ona eşlik edecek.